arkama sapsam ünsvermem. Neme var yaz, dağa var yaz, neme. Kar oynamany gepime gayri. Köp kişi pikirediýär, diňe güneş kremi turmuşsa ulanmaly. Hiç ýalňyş pikir şonýa beýle. Güneş kremini kışda dulanmaly. Sebäbi kışın soğugy güneşiň asasyndan beter ýakýanyr we çatlatýanyr ýüzüňizi. Şoň üçin hökman ýüzüňizi nemlendirip, hökman güneş kreminden çalyp ýüzüňizi ýanmaz ýalaky. Bizim güneş kremimizden daşy üýtgäk gelenler habaryňyz bolsa, şular ýalak bolanlar. Surata düşürmem alyp galyň. Şu gün erti nesip bolsa Türkmenistanda da satışda bolar. Türkde bar, Türkmenistanda satışda bolar inşallah. Türkde hiç